Türkmenin kartasında iň ýokarda ýerim, Gudratly toprağıma daşy uzuma gelin. Uluk içe salamda uzadar iki elin, Owadan daşy uzum sende mıdam ýüregim. Milletin Türkmen nesil başı hanagız, Etrap Türkmen maşy welayat aşygız. Söýýäryn howasyn hemde ýomut dilimi, Söýýäryn könürgönç 361-imi, Söýýäryn garamy Oktyabrski ilimi. Bu ýerler has gowy bilýär raplerin hilini, Ýene de bar etrap göroglyň adyna. Bu ýerdäki şad etsen uluk için ýadyna. Çowdurlar oňatmy ýerindemi boldum saat. Bu ýerde gyş bolsa da göwüleriňiz mydam ýazyp, gulwagly ýylalyň täzady Gurban Sultan ýüşüň baryň bir ýere ýomut repçiňizi goldan giň köçeli ady belle owadan ruhu bellent. Menem götereýin ruhuň täzece hitlen bellen. Fitçi ýesiňe se aýlanay gowadaga fitçisinden doýman gardaş tawagyň ýuwdaýma. Türkmensana ýekete gowadan fitçisi, gowada bardyr oglan gyýdaryň betçesi. Wiýatdan çykmasyn ak şäherler Aktepe, Aktepeň oglan idi çeper bolýandyr gepe. Soňra meni gepletmän itäýmeseler çepe, aman olsun Aktepem hiçem düşmesin pese. Ýaxşymysyz äkeler daşy uzun şäher, goýa cennet ýaly şäheriň akşamy säher. Türkmenin kartasynda iň ýokarda ýerim, Gudratly toprağıma daşy uzuma gelin. Uluk içe salamda uzadar iki elin, Owadan daşy uzum sende